Assalamu alaikum taýsyz tomoşaçylar. Sizi mawy ekranın öňünde hoş gördük. Sizden bizi mawy ekranın içinde hoş görendiniz diýip umid etmek bilen ýaxşy şow üçe başlaýar. Bu gedek bir şowumuzy owadan paýtagtymyzyň owadan toýlaryna hatam bir owadan hyzmat edýän, mehmandaýarlygyň bir nusgasy bolup hyzmat edýän altyn toý mekanyna ýazyp gözellik, rahatlyk, hyzmat aşgana hemen ullakan tansgana olaryň hemmesi altın toy mekan. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. O ne adayla? Kuda şükür. Gene de bir gerek falan. Awa. Men çynymaýdy, garaşmadym. Ýaxşy şowda sen bolarsyň diýip. Sen bizim planymyzda ýokmy sen? Ey, begenlerdim ha. Sağ olun. İyi içmeyene gelelim çünkü. Ey, öz durmuş toýmada şey garaşmadym da. Neme am? 2 saat gitýär gepleşik. Awa, ondan arkaýyn bir erkin, rahat, özüme näher udobmyza oturup udobmy şu an. Ayak udobmy derlerek. Ayağa udobny. Ayağa udobny derler. Birinci soru. Hemrada diýilýär, Nuri adam diýilýär. Nuri adam geçip. Nur ýagdyny atam da hypdyr diýär, bir hepdelep ýaşap. Bir hepdelep. Bolandy. Diýinme. Bäh. Şonu Naradan ben seni lotka çıkarınlar. Sidi. Ya şowa getiren rat näme? O tarapy adamlar ne güllür ýa şat baýlayan. Getiren zat sizin ýa-dowsuz meni gözläp kapymda garagul durup toýa barsam toýda öňümden çykyp şunça hormat goýup syýlyk edenim üçin menim size hormat goýup syýlyk goýup gelim gepleşende. Halipa tuvalı bir öz yaşınızdan yaş görünüyor. Şu adasına terediğine 70'ten geçen adam menden yok da. Ben 70'e yetim mi? 60'e. Ya da neymiş ya abi soracak bu. Eçil ala eçil. Eçil. Eçil alay da şuradaydı. Hocam. Sizi meşgul eden aydım. Sen sizi yaşamağı fikir etmek kıyın. Umman dey sevgimi uğratmaklık kıyın. Mana sen dünýäňe terk etmek kıyın. Belki sen bagtym bolarsyň söýenim. Söýenim, söýenim, sen üçin ýaşarym. Sen üçin. Bir galimi balkana atla. Hava. Eftada ne çot ýaşadyňyz? Bir hepte. Bir hepdelep ýaşadyň Bir galimi. hepteler. Onu da var ha, yönü o her bir diýmeli. Stenalar süsüp olaryň birinkiler ýalar. Ýa şey diýip çyk iki ödüňem açyp. Akyn ýoluň görýäň-de olar dönýärler. Tutuş ýapyk. Peki ninja ýalar ha? Ýok, ýapyk, öňüň ýapyk olar. Ýa şey Sizde diýip şeyde mi? men şey diýip beremem. Ne Onu şeýitdi bir hepdesi aşgalar ne tapdy? Getirdiler. Ben kiçikek maşgalamyz bilen sizi dinleýärdim. Tuvalı. Şey Ejem Pakir'da öz eli bilen şeýle dokad 2 metr halysyny satyp keçiräç magnitofon aldy. Onu da birinci getiren kasetam, kakam getiren kasetasi şu senin aydındaňyz da içinde köp dinlen aydın nämedi? Canı canı, oy canı canı, canı canı. Men gazetamda yok o. Men aydın der o. Siz näçe ýyl sunatdy? Şu an 40 ýaşynda şeýlem? Ha, 30 ýaşynda. 30 ýyl içinde Messi bilen deňrek eken ha? Messi bilen. Bir ýaş kiçi Messi. Messi'den bir ýaş kişi. Avraýmaz. Ay deňre awra. O mera time bro. Hayt klubu bale diýär. Juventus mi? Ronaldo hayt komanda geçti men şonu var. Şu adam Sonra hayt koýar ata. Barcelona. Barcelona. Baş. Bir Messi mi? Ya Messi. Barcelona mi? Messi Messi. gitdi, ýene şu gidiýärmi? No. Ronaldo. Ha? Ronaldo. Dur! Dur! Ronaldo da goýunç. Oyuncu ha. Ýene Messi. Messi mi Ronaldo? Hey. Mene şo zaten çağıltın Ronaldo deyip köpürak.
Nime diyen? Düşünmedik ben. Messi mi Ronaldo mı mesela? Mecik Yo, öyle. sen Messi'ni gowaryň, şoň üçin Messi diýär. Messi. Daş. Sen gownuňa. Daş. Zat söçür. Näme üçin? Messi'ni öğrenelim. İlkinci söýüňiz bardy. Hiç kim ýagşy şowda gelip ilkinci söýüňiz bardy, aýdyp bermedi. Ýöne siz bir söýgü bardy. Kän aýdym aýtdyňyz, sizin söýgüňiz gaty-gatykly ýysiz köp aýdymlary ýanynym ýa ýanar sen. Düşünün İlkinç ýaşadan. söýgü. Gysgaça. Ferhat, bir gün meni köşe toya çağırdılar. Aýdym oturýarkan, bir ulu bağın aşağıny 3 tane gyýyp dur. Ondan soň gözümem gitdi, janymam gitdi, tenimem gitdi. Toy ýadymdan çykdy, işlet göremem. Birdenem gözüm açdym, ýok. O döwür nomer zaten sorap bolan. Ýok, telefon ýok. Bir ýaş gyýdym, nälik, näme bolajak? Menem aýdym sagat 2 çellay diýen, 3 çellay diýen. Arada kudan olan ýok da agaçy aşağıda. Ondan Ondan men toylara gittim. 6-7 aylap toylarda aylap. Habar hatyry ýok. Habar hatyry hiç tat ýok. Bir gün şäheriň içinde maşinli gelýän bolyn. Astana okudy dur. çok iyi. Aha. Sakladım. Ya ilk geçip gittim. Ha. Öz maşynada mı? Ya avtobus etdim. Yok, öz maşinli. Öz maşyn. Ha. İzime sürüyüp geldim. Şöyle seyrettim, oğlum beni tanıdı. Я ваша поклонница. Садитесь, я отвезу. Şu neçeyle bile yaşat verdi. Olur mu Cömer Bey? Şöhret Şolastan okudu. Şöhret Canım Bayram Hanım Şirin Kıyım'ın emeği Ecefet'den. Aşırıvattı dedim. Yani her yıl şu aslan okuşuvat bar varsa ben bir gülcağız oy kaydarım şu ta ilkinci söylediğimin yadigarı deyip. Ben vapça bak göçüp vardım Aslan Okan arkasında yaşadım. Ne söylüyor? Ne diyor? Ayna renkli elli. Ayna. Renkli elli. Snežka. Steşka. Snežka da. Steşka. Aynan renkli elli. Aynen renki artıktan doğru kardeşim. Ben görmedim aynanı yanına durdum. Ya. Ayna da şey. Ayvın rengi yo. Ayna değil. Soğun rengi. Soğun renk ha. Kaysi bakşin kaysi son odişkarının sesinin özünde bolmagyny islerdim. Ben özüm kim bolýan. Öwrenşenje. Özüm men şu arsana taýym. Sesini gowarýan. O var ha. Ha, şoň sesini gowarýan. Özüm güzel ama. Özüm kağıdını üstüne. Getirip koyayım Allah finka. Onu ayırıp önkine ayıracak oturmanı. Bunun üstüne koyup bolya da. Barak koyayım. Vallahi ayıp da. Doğru kumet meref diyen öyle. Nur Muhammed Meredov. Soğan oral verdiysen sesini alırdım. Ne için? Ulu olmak için. Tayyar sesler. Bir de kol oğudum sesler koyarım. Atavay çağrılıyfın. Ziyada eken ol, özge güllerden şolaydım bilen, ellerimde sağdım, kollarım bağ. İkisi mingdeş. İkisini bir saat. İkisi bir saat. Bir saat. Bir de onu sahabe Kim bile birinci çıkardı? men çıkardım. İbrahim senin 11 turun yok şimdi. O bakalım neymiş. Getir ki kaynatı var hadi. Oğlum oradan kesti. Kesti ha. Yürüyorum ya. Sen ne açaydın o zaman? Bir Everde- şu videoda da bir toyda. Ay bir toyda onu ne edip kakarıma ağzı kırıp tırnağın. Ondan sonra o yana fikir ettim ben sonra. Men özüm bir aydım mı, bir aydımçıların 10 tanesini deneyen de. Näme? Yo, şvara, Öyle şvara. bağır yemeden ha. Keyfim. Hava. Şu altına demek değil. ki 140 aydım orada 1400 şu öyle de. Şu teorak oluyor. Doğru. Şimdi datme tok ayda ne açı yumurta oldu? Bilema, men tavuk bilen aram yo. Yo şimdi primer ne fikir ya tok ayda ne açı yumurta oldu? Soğuk. Sen oğlum ha. Ha. Bileyim la. 20-22 doğru durma mümkün. O niyet. Ya bir gün berde bir gün bermemeler.
Ortaca kadar. Tavuk. Ayda näçe yumurt boldy? Horoz bilen olaymadı. Tavuk. Ayda näçe yumurt boldy? Tavuk. O ayda şu 20'den kendidir. Kim onu tanap gören var mı onu? Barda ağaçta. Evet. Yumurtka var başladı hatta. Ay var yumurtka var. Bir ay. Ha, tarın. Tavuk ayda. Aa. Ay bir yumurta var da ayın üstünde de. Ay bu senin ne? Bunu mu kullandın? O da Ayda diyen de. Ava. Ayak üstünde. Ava. Tavuk ayak üstünde. Bir yumurta var da. Dedim. Ne mi düşünüp diyor var onun? Ayın üstünde mindir ya tavuk. Böyle. Bir yumurta kalın ya. Ayret bindirecek. Adam var. Yılla diyecek böyle öyle ayet mi kolayım diyor öyle mi? Ha? Tavuk. Ayda. Näçe yumurt boldy? Gagarin'den zoraymadan kardeşim. Çok ayda mutlu olan. Gülle bir müze dedi yani. Özün biliyen ben şu horamı. Yok. Zargarlığı Benim yani. rolüme can ediyen hakikaten. Sizin kimçiliğiniz nämede? Ne bir kemçilik var. Adamkärçilik Yok. Gözümde bir kimçiliğin var. oğlum doğrusunu koptu. En zerur zatlan biri. Aa, ses yok. Evet, kemçiligimi hemişe de gözläp Ha. görmek men kemçiligim şol. Sizin kimçiliğiniz nämede? Yaman anancan beni. Yaltara. Ya kespa. Aç. Yaşlardan haysi bağışını gelecekte atabayın, vallahacıyın sizin yeten derecenize barar deyip tamay ediyen. Öz yolunu tapan aydımçılık. Öz yolunu tapar o. Indi şol oğlanam gelecekte kimişelik bir yol koyacak deyip kimi aydıp bilen. Var. Hacı'nın o var ya. Aha, Hacı. şöyle. O ay. Oğlanlardan var, Hemra var, Hacı var. Hacı Mehmetov Sağcapparov bolup bilýär, Mehmet Garaýew bolup bilýär, ondan İbrahim Tatlısel bolup bilýär. Gerek bolsa meňe maýan adam eňde bilýär. Awa. Hemra Recep öz yolunu tapan aydımçılık. Şu yol bilen nädir dowam etse, özüni tapawurdy. Demek kimra bir yol kalıp bilen. Yol bolup galyp bilýär o haýnaş. Hacı başı olma. Yurt derecesinde aydın dinlerler içinde alanda 50% siz tanılayan mı? 50%'den köpürek madır. 60, 70. 70. Yaxşı şu gepler çıkandan sonra näçe öğrendin şu? O yine de üstüne 50 götürmüyor mu kadiyen? 120% tanılayan. Yok şu atayım buluşturdum ya. Eme matematika döktük önünden. Şu açelim Karıcaday'dan köçeden geçirip gördün mü? Aa. Limäçet ne? Ayken. O da oğlum son yolun kırar ahmedim da köplenş geçti. Yürüyte oturayadın. Ay otur. Şu karda dayda ya olur adam olsa geçiriyor da kulu. 50 tane geçirip gördün mü ömründe? 50 tane. Ay değil. 30 tane. 30 näçe şu udaş ne işte? Hemmesem udaçny. Jogap berýärmi garantisi var. Men geçirsem garantisi var. Aňada o 1 metr maňaryk geçirip ondan ýyzma gaýdy. Öyle. İş atlar var, gün zaf öğrenler o. İçil, Josh. Oo, bilen, Josh. Ber var. Sunwatda kimi özüňiz iň ýakyn dostuňyz hata edýär? Necit? Mejit, ýoldaşyňyz. Beg hoca. Abi bega Sunuatda en yakın olsun ve sağdandan Nurnetet Muhammedov. Adamın son wagtda dostu kendir, tanışım kendir. Ýöne durmuşdur. Ýeke dostu bolaryň. İlka ýokardaky Huda, ýerde de aýal. Aýal erek. Aýalyndan gorkýan. Men gorkýan. Bir zatdan adam gorkup ýaşamasa o ýaşaýyşda bara jogapkärçilik peseler. Men köp zatdan gorkýan, şoň birim ne? aýalym. Gorkýan sen bırak. Al ýerýä sakaldan ýok maňa da hile hormat. Hile hormat etmeli öyle. Çekeri değil ha. Varyant yok ha.
öýdäkiň bir nahar etdi. Nahar doz köprak bolupdyr. Ha? O. Şo nahar aýryp, täzeden nahar bişirip bilýärmi? Yok. Ya Edil ona... Doğru. Edil ona Ki turda boýmazda kim dikdi ýa? Rahmet etdirçäňizde. Nuriýa Recep. Ýok. Ýok. Widi päwir diýerim. A stüdyosynyň direktori. Siz turda boýmazda kim? Aydymçy. Aýdymçy dikdi ha. Awa. Turdu o. Ro ay. Näme? Widi rahmet etdirçä bolýa. Ýokmy? Indi hadi rahmet etdirçäňiz. Dep näme men näme? Atrabat. Atrabat. Näme? Bolýa. Wali ne diýjek bolýar? Näme kil? Näme şu kil? İştap diýär, benim. Atrabat kan orçol näme? Atrabotka olsun. Ay Emraza. Siz üçün dünyada en owadan denan kim? Menin gıydym. Men gıydym odan Allah'ına döneyim. Şu hiç açan dünyada en owadan denan kim diýemde, şu aýalyň 30 ýyldan köp ýaşaýan adamlar hiç gaýp men aýalym diýmet de. Şu sıpat näçe odanamaz ütkä gidýän mi ha? Men bir aktrisam gowurýan ýani. Kim? Jennifer Lopez gowurýan. Durmuşda siz üçün nämen ýatlamak ýakyn bilýär? Durmuşda men üçin ejem bilen kakam bilen geçen günlerim. Jo her kimin öz üçine en owadan öýrejekse bolýar. Ola duhovny tarapdan. En gowurýan renkini näme? Ak renk. Ak renk. Näme üçin? Ne görmeyen adamım ak Muhammed deyip Ha, o. başlaya. Ak payitahtımız var, ak şeherimiz var. Her bir aklık ağlına yakıştım deyipdirler. Şoň üçin ak renk olur. Düşündüm. Ak yüreğimiz bilen halka hizmet Ak edýär. yürekten hem halka hizmet etmeli inşallah. Sağ olun. Hayfi pişik iki ayakta öre. ort pişikler olayma da bir daşer döwretden pişiklerde. Numa daşer döwretlerin ergili sort pişikler bolýar. Lap diýjije o. O da indi hayfi pişik iki ayakta öre diýilse ýadyna çykarma. Tom iki ayakta öre. Jerdek, tom jerdek, tom. Şu iki ayakta öre. Hayfi ördük iki ayakta öre. Nima? Uwaga olayma da. Ýok. Belki nima? Näme şol? Diýoş. Dur de olakan olalar. Dur. Pikirden olalar. Rahman. Taç Muhammed. Hayfi ördük iki ayakta öre. Pikirden olukmancık. Wagtyň bar ha. Jaňat görjek birini. Jaňat çek birini. Zahat göreyim. Jaňat. Jaňat. Kime jaňat çek? Kime zahatdan kam? Bego jaňat dämi? O zahatdan. Ha? Alo. Begen sen gowum dost ýadylar. Zahatdan. Dosa nime mi? O haýsy ördük iki ayakda ýörýän ördük ham? Hem ördüm kayakta yürüyordu. Hem ördügüm iki ayakda ýörýär? İki ayakda ýörýän ördükler. Kayak oldu, o kayak oldu, kayağına yürüyordu. Bäş ayak var? Kayak oldu, İki ayak var mı ördügüm? kayak oldu ki, ne oldu? Yok. Ha doğrudan iki ayak var. Var dostlar, da var. Hayfi restoranna toy soğumak has yeňil.
Altınla. Altında. Haydi restoran hizmetini göre. Altynyň naharyny görýän. Altın restoran. Altyn restoranı. Öde şu restoran bir Hem bolçuluk, özüm bolçulugy görýän. Bolçulugy görýän. Bol süýüji. it bilen pişik oňşano. Pişik bilen sıcan oňşano. Ha. Bak. İň bol yürek bilen aklam oňşano kebap. Ha. Doğru mu? Ha. Siz kim bilen oňşano? Men var emek şunu oňşýano. Bahada oňşano. Durmuşda in gıynanan günüňe diýýärdiňiz düşýär. En kıynanan oğlum, dostuňy ýitirsen bu dünýäden gitse kynanýan, ina şagird bilen gitse bu dünýäden ir, ýaş wagtynda gitse kynanýan. Kim özüme tutýar şu an? Aýralyk barada bir ýatlama diýip aýdym döretdim ha. Şol menim aýdymyň üstünden kynançlaryny bildirtmek şol. Nur Muhammed Meredow ýatlap bir zat döretdim aýdym sunotda. Yok şu neme ol Nur Muhammed'in özü halkyň ýüregine dur. Nuriň aýdymlarym halkymyzyň içinde aýdylyp ýördi. Onu hiç gaçanam öçmedem, gitmedem, ýatdanam çykmady. Bir ýol. Nur Muhammed Meredow. Sizin şagirdiňiz mi? O. Hakyky ilkinji şagirdim. 86-njy, 87-nji ýylda biz toýa gatnamyzy nira toýa barda gelýän çagy. 11-12 ýaş bolmaly 86. Gelýär-de. Şo gelip sahnada ýanymyzda oturar, biz soňra öwrenşik gitdik oňa. Her toýda gelýär, bilen gynanýar, oturýar, toý oturýar, 3 ýyl oturýar. 3 ýyl oturýar Nur Muhammed Meredow. 2-3 ýyl biz bile gaýdýar. Çağa ödem. Çağı 11-12 ýaşynda. Ondan şeýle bir toýda bir iki tane aýdym aýtdyrdyk. Gowut eti var, aýdy, ýatdan aýdy. Berekella dedim. Ol başdy. Soňra men studiýa açdym, biz öz başlyk bolduk. Ýurdumyz, watanymyz öz başlyk boldy. Şonda studiýa açdym. İlkinji zapislary men käbir aýdymlaryň fadyna berýärdim. Taýýar üstünden aýdym. Şolaryň berýärdim. Onuň ýanglandyýaryma gatnaşdyrdyk. Ýanglandyýarymda da amoň birinji ýer aldım ýa-ni. Düşündüm. Şeýle. Çal-çaltan ak di. Ak. Yok ya dur. Yürümedi ak di. Gitti. Ak. Ya oynatma tabii. Ben tam ak. Gittik mi? Yürümedi. Ak. Tıgırlamış ya. Tığır. Muştoklarına da ardın var. Ne bileydim onları? Di arkayın. Müştoklanma arzum. İlk ölene canlar tağ olsun. Maşgalalarına, işlerine, okuwlarına, ähli zatlaryna üstünlük arzu edýän. Mustaqlama. Ne balzam bilen ne dedim onu. Toýlar köp bolsun. Toýlaryna da gülşat gurdy aýdym aýtsyn. Erkim oynalar. Yaş şuna akbardan. Gitme. Şu bardatda ähli mustaq. Men sen muştunda bäri gaýtsana. Şu bardatda ähli mustaqlarma o ilişlerimizde diými? Derim. Köp sağ bolsun aýdýan şunça ýyllar, şu ýyl 40 ýyldanam geçdi meniň sahnada durulmam. Madama ananyp ýaşaň, söýüp ýaşaň. Ähli ilişlerimizde mustaqlarma zan tagalyk uduk ömür o maskala wadanslygyny elmidam ýylgyryň gülüň o şahatlanyň durmuşda hemişe birege şahatlyk paýlan. Elimdan gülüp gedin. Karşı? Emel. Diýen baş sen bu ardy aýtsyňlar, başda gaýdan ýa köpsini hatalan bolanlar. Ya oğlum ya. Alipa. Barza toppa. Kimdekler ha? Baş üstüne. Aman göleyden çıkanna bilmen yanaram. Adı adıma düşüney bilmen yanaram. Era Halipa.
Ah, tüy, o da çok öpüyor. Bir yandım koyun aytkan çıkarýarda. Oh. Enenik tapar yanacak bolsaňyz, gelesime Bereketle. şunda diýatly da. Ýan oraya uragdy. Gececik soğuk. Çınım şo ya. Çınım. Ene ýagşy şoňa adyny Elis. Vay vay. Elis sağ olun. Ene bolam size sertifikat. 1 ýyllap Elis'in hyzmatyna peýdalan bilýäňiz. Iň gowy, iň gözel, iň ütköşük gözellik salonlarynyň biri. Elis salonynyň adyndan size bir ýadygärlik goýjak, bir galjak sowgat edilýär. Ene Almakanın dövecek. almakan döwülýän sowgat derler. Men taň şonuň üçin döwülmeýän sowgat diýip. Şu telefon al gidýän. Näme täze aýdym çykarsaň, göni ilki bolup ýagşy şow jaňa diýen. Ýagşy men täze aýdym çykardym. Awa şäherde bolsaň gaşyn çykdy. Şu sowgaty. Şuny sowgat edýär. Awa. Tawa. Oy benim gepleşiklerimden bir audio fişler dinledim. Tawa. Awa. Jaň sowgaty. Tawa. Sizin yeten üstünlüğünüzün içinde sizin bir oyunu değişmeyen kabul edip bilýärligiňiz şoň bir sırdır. Hemişe o jaňyza arskal döwletiniz känmezin, gülki höküm sürsün. Biz sana üstünlük ardy edýär. Sowgadyň al. Ýür. Indi ýöreýli. Sag bol Rahmanjan. Sağ olun. Janyň sag bolsun. Ya aýdmaýdan gelem, emmesin aýdma.